Geçen hepdede bir gysgajyk gürrüňleri galypdy. Bedir jeňiniň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jan çekip Allah Taaladan diläp, aglap, Hezreti Eba Bekrin Siddik razyýallahu anh gujaklap arkasyndan Ýa Resulallah, bular indi kän doga etdiň, Hudaý seň dogaňy kabul edendir diýip, Allah Taala-da perişdelerini iberipdi. Feja'a ensariyyun esiran. Häzir jeňiň içindäki gürrüň ýöne şol perişdeleň kömege gelenden bir gürrüňlerinden Pygambarymyzyň mübärek mähzerine Medineli sahabalaň biri Mekgeli kafyryň birini tutup esir etip getiripdir. Ohan, ol esir aýdypdyr, Inne hâzâ wallahi mâ esarani. Şyla meni esir edenak sen meň ýanym meni seň ýanyňa getirdi. Şyladam meni esir edenak diýipdir. Lekad esarani rajulun ejleh min ehsenin nasi wejhen ma arahu fil kawm ala farasin eblak. Ol esir bolan kafir Resulullah jana aýdypdyr, Meni esir eden owadan aty bardy diýipdir. Özi-de beter owadan adam, şol meni esir etdi. Şul adam-a meni esir edenak diýipdir pygamberimize. Oňam ol medineli sahaba aýdypdyr, Ýa Resulallah, ene esertuhu, men özüm esir etdim şuny diýipdir. O-da diýipdir, Ýok, meni esir eden adam bi siziň güruhyňyzyň içinde görünenak diýipdir. Oňam pygamberimiz ol sahabaga aýdypdyr, Uskut, fekad eýýedekallahu teala bimelekin kerimin. Sen otur diýipdir, maňa aýdýanyň dogry diýipdir. Hudaý Teala bir gowy perişdeleň birini saňa kömekçi edip iberdi, şoň kömegi bilen sen şuny esir etdiň diýipdir. Hulasa, Bedir jeňinde Hudaý Teala iki tüýsli perişdeleri iberipdir. Bir topar perişdeleri fakat musulmanlaryň sanyny köpeltmeden üçin we bir toparda ýörite musulmanlaryň kalbyna jaýlylyk oklapdyr, kafirler bilen uruşmaly, kellelerini kesmeli, barmaklaryny kesmeli, hulasa jeň meýdanyna girip kömekleşmeli bolupdyr. Emma Indiki asly metlep gürrüň. Ve iz zeyyene lehumuş-şeytanu a'malehum. Hut Allaň kelamy Enfal surasy onulanjy paraň ikilenji sefhesinde hut Kurany Kerimiň gyssasy. Şu Bedir jeňiniň içinde ha. Iblis kafirleň arasynda barmyş şonda jeňe Bedirde, şeýtanlaň başy. Bir topar diýýä, Ö şeýtan diýen zat ýok ki diýýä. Kuran Alla aýdýa, iblis ba diýýä, şeýtan ba diýýä. O gürrüňe girmäýli. Iblis bir adamlaň suratynda bolup, ozal kafirler Mekgeden gelýärka, men-de size ýoldaş, men-de size kömekçi diýip, Ebu Jehliň dogany bilen elleşip gaýdypdyr. Oham Iblis görüpdir, Jibril perişde gelip otyr. Perişdeler bilen bile gelipdir. Welemma ra'a iblisul la'in ma yef'alul melaiketu bil müşrikin ferra we nakasa ala akibeyh. Jibrail perişdäni görüpdir. Görse, ýanynda-da perişdeler bar, müň-müňden gelip otyr. Iblis yzyna gaçyp gidipdir. Oham Ebu Jehl, oň dogany Iblisiň eli bir-birini elleşip duranmyşdykle, elini silkipdir. Barýan men diýipdir. Yzyna gaçypdyr Iblis, şeýtan. Oham oň dogany aýdypdyr, ýabyşypdyr. Dur diýipdir. Sen ýaşuly diýipdir. Oňa şo palan taýfaň ýaşulysymyka diýýän bolmaly. Sen ýaşuly diýipdir. Ozal men-de size kömekçi, men-de size arka, ýörüň tarap gyrarys diýip kömekleşip gaýtmadyňmy diýipdir. Fewekeze-şeýtanu fi sadri ahi Ebi Jehil, feelkahu. Şeýtan ol kafiriň gursagyndan tikläp, zyňk goýberipdir aňryk. Aňryrak git diýipdir. Onda ýerik barýaň diýipdir. Oňam şeýtan aýdypdyr, Inni ara ma la tarawna. Men görüp otyryn siziň görmeýän zadyňyzy diýipdir. Perişdeler görýän diýdigi-ha. Allah Taala gudrat kelamynda şuny aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Felemma terâ'atil fi'etâni nekasa alâ akibeyhi ve kâle innî berî'un minkum Innî berî'un minkum innî erâ mâ lâ teravn Innî ahâfullâh Hut Allaň kelamy şe. Şeýtan gaçyp barýarka aýdypdyr. Nakasa ala akybeýhi, yzyna gaşyn gaçyp gitdi, we gale inni beri'un minkum, eý kafyrlar, men sizden bizar diýdi, inni era ma la terawne, siziň görmeýän zadyňyzy men görýän diýdi, inni ahafullah, Hudaýdan gorkýan diýip aýtdy şeýtan. Betbagta mel'un gorkmagy bilen ýene-de imanyň içine girmändir ýöne. Ýa-da mynafygana gorkýan diýip aýdypdyr. Hut Allaň kelamy şi. Siziň görmeýän zadyňyzy men görýän diýipdir. Men-ä sizi ozal azdyryp gelen adam, indi näme işim bar, bizar gaçjak diýip, şo durşuna baryp derýaň içine garyp gaçyp gidipdir. Ine, Jeňgi Bedirde, Bedir savaşynda hakykat Allaň kelamy, şeýtan-da yzyna gaçyp gideni. Indi eý jowan dost, şu gürrüňiň üstünde bireme duraýlyň. Gowja edip ders almaly bir ulkan gürrüň bar. Ozal bular ýoldaş bolup gelýär. Tä tarapy basyp, musulmanlary gyryp, gülüp oturjakdy. Ine şeýtanyň öz bernamasy şi. Iblisiň bernamasy şi. Eý jowan mu'min musulman erkek we aýal dogan. Bir jowan oglan ýa bir jowan gyz oglanyň pikirine bir zat oklaýa gapdalynda durup şeýtan. O hem waswasa edýä. Ýa meselen, är-heleýi bar, müteehhil, adamsy bar, zenanasy bar, bulaň pikirine bir zatlar oklaýar. Jowan bolsa, näme sen jowan näme? Näme sen gülmeli dämi? Näme sen hoşluk etmeli dämi? Om ol soňra biabraýlygyny ýadyna salmaýar. Kyýamada hiç ýadyna salmaýar. Dünýeden geçjegini asyl ýadyna salmaýar. Şu dünýede-de biabraý boljagyny ýadyna salmaýar. Oň fakat birje zat ýadyna salýar, näme gülmelilämi? Näme biz hoş geçirmelilämi? Ýa är-heleý bolsa, bu seň zenanaň özi şeýle. Zenanaň şu hilli, o günäsi şoň boýnuna, sen haram iş etmeli. Ýa zenanak waswas edýä, seň adamyň şu tüýsli kemçilikleri bar, adamyň saňa ýetişenak, adamyň seni innemýä, bolmaz ahym, meger sen zindigi etmelilämi, halk gülüp gezipbä, meger men gülmelilämi, näme etmelilämi diýýä, oňam o-da şoňa hawwasyny berýä. Kurana, Allaň kelamyna şol şeýtanyň waswasasyny derňänak, tetbik edenak. A ýa şi şeýtan maňa waswas edýä, ýa şi pikirli meň kelläme düşýä, ahunyň kefine, mollaň kefine diýmäýliň. Hudaýyň kelamyna kök gelýämi, kök gelmeýämi, derňemeli şoňa. Oňam ýaňky jowan oglan bir wagtça günäge mübtela bolýa. Şol haram işi etýä. Indi iki ýoly galdy. Eý, jowan dost! Iki ýoly galdy. Tamam musulman adamlara Hudaý Taala bir keramat beripdir. Hudaý nemet etip bir zat beripdir. O-da näme? Adam deslap günä edende, öwwelin şu günä edende dünýe şoňa garaňkyraýar. Öz-özi ýygnanýar. Öz-özi hiç zatdan lezzet almaýar. Hemme zat manasyz bolýar, öwwelin bar bir günäni edende. Ýagny adam şo jürek ýagdaýa baranda, Toba Hudaýa diýip öwrülse, utdy şol adam. Hudaý Taala muny tamam musulmanlara beripdir nemet edip, keramat etip beripdir şuny. Her kim Allaha we Resulullaha imany bar bolsa, şo ýagdaýa-da düşýär-de. Öwwelin bar bir adam haram iş etse, hut-bu-hut aglamana durýar. Hut-bu-hut öz-özi ýygnanýar, dünýe garaňkyraýar. Oňam şonda, Eý, musulman! Öwrül diýdigi şu Hudaý taraplyýyn. Hiç ahun-molla gapdalyndan gürrüň gerek däl omuga. Şonda öwrülasa, utdy. Näme üçin? Ol günänini basym ýadyndan çykaryp bilýär. Hudaý-da oňa ýar bolýar, tobasy kabul hilinden. Emme şu garaňkyraýanda. Emme dünýe şoňa garaňky bolanda, emme hiç zatdan lezzet almanda, muny bilmän şyk bolsa, ýene şo günäge barsa, ýene şo günäge barsa, ýene şo harama barsa, ýene şo harama barsa näme bolýa? Öwrenişýä indi ol garaňkylyga. Indi oňa ýugrulýa. Indi bişýä şol garaňkylyk bilen. Şol bilezzetlik bilen. Indi ýuwaş-ýuwaş ýüregi garaldy. Ol edýän günäsi bar-a, oňa ähemiýet-de bermeýär indi. Muhammet atdäki diýýär. Öz içinden şeý diýýär-ha. Aý näme hemme kişi günä edip-ä, men bir ulukan zat edemaki diýýär. Özi ulukan günäge mubtala. Allah Tagalaň, Eý, bendäm barmy diýen işini edip otyr. Näme indi şoňa ýugrulypdyr, aslynda gözüne kiçijik bolup görünýär. Indi üç ýol galdy. Ýa şu dünýede biabraý bolýar. Biabraý boldy dämi? Indi şeýtan mundan hoşlaşýar. Indi hoş saýar. Eýni ýaňky gürrüňde. Indi men näme işim bar seň bilen diýýär. Dünýe ahyr biabraý edip oklaýar. Bir. Ýa-da ol adam ölende, ruhy çykanda, jany çykanda, perişdeler ruhuny alyp gidende indi şeýtan ondan hoşlaşýar. Şundan aňyrda zillet bolarmy? Şundan aňyrda horluk bolarmy? Şeýtany şeýtana meňzeş adamlar güldürip oturmaly. Bedir jeňinde, Resulullahyň beraberinde mugabyl etmeli bolanda kafirleň arasynda dur. Hudaýyň kömegi gelende yzyna gaçyp gidip otyr. Ýaňy-da okydym, hut Kurany Kerimde bar gürrüň özi. Aý bir gürrüňdir-de aýdylar, aýdylypdyr-da diýeri ýaly däl. Allaň kelamy. Hudaý aýdýar. Eý mu'min musulman, Hudaý aýdýar, näme aýdýar? Febi eýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, Kur'andan aňyrdak nämä ynanjakkam şol adam diýip aýdýar Hudaý Taala. Bir adam Allaň kefine ynanmasa, mundan aňyrda nämä ynanmaly şul adam? Kimiň kefine ynanmaly? Nämäň kefine ynanmaly? Fe bi eýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, mundan aňyrda nämäge ynanmaly? Ýaňky gürrüňde Kur'any Kerimiň gürrüňidir. Haçan biabraý boldy dämi? Alem-jahan ýaýrapdyr, tamam hanybadalaň abraýyny gaçyrypdyr, indi şeýtan gitýär. Ýa ol ölenden soňram gitýär oň ýanyndan. Oňam näme bolýar? O ozal gülýärdi, hemmesi puç bolupdyr. Bigat pul harç etdi, ýalandanmyşdyk. Bigat aglaýardy şondan çürim, ýalandanmyşdyk. Bigat ömrüni geçiripdir şoň yzynda, ýalandan puçmyşdyk. Ýagny fakat hyýalyň üstüne zendigi etip geçiripdir-de. Fakat ýöne şeýtanyň waswasasyna berýän pikirlerine hawa, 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 hawa diýip, öz zat bilmeýän, Alham kulhuwallaň manasyny bilmeýän heleýi adamada geňeşip, biri-birine hawa berişip şeýdip-de dünýeden geçip gitmeli. Ahyrkyja Kurany Kerimde aýdýar. Şony aýdaýyn, goý bu gürrüň ders bolsun, oňam ýene yzyny alyp gideýli gürrüňiň. Hulasa Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. In kullu men fis-semawati wal-ardy illa atir-rahmani abda. Laqad ahsahum we addahum adda. We kulluhum atihi ýewmel kyýameti farda. Hudaýyň kelamy, Sure-i Merýem ahyrky aýalary. In kullu men fis semawati wal ardy illa atir rahmani abda. Allah Taala aýdýar, Ýerdäki we tamam göňdäki zatlar, aý, gün, hemme zat Hudaýyň huzuryna bende bolup gelmeli bolar. Yzy, Lekad ahsahum we addahum adda. Hudaý aýdýar, Tamam mahlukatyň sanyny men bilýän diýipdir. Ýaradyp goýup, habarsyzmyka diýamaň diýipdir. Lekad ahsahum we addahum adda. Tamam mahlukaty kiçijik adamjykdyrsyň, öz kelläň bilen hiç zat bilinmeýärmika da diýama diýipdir. We addahum adda, edet be edet bilýän diýipdir Hudaý Taala. Yzy we kulluhum ýewmel atihi ýewmel kyýameti farda. Emme kyýamatda tamam mahlukatlam ýeke-ýeke gelip mes'uliýetinden jogap bermeli maňa diýipdir. Şeýle bolansoň oňa näme diýilýär? Allah diýilýär. O jüre güýji bolmasa oňa Allah diýilmeýär. Şo jüre güýç bolansoň oňa Allah diýilýär. Allah Züljelal diýilýär. Hemmämiz oglan-uşak, ene-ata, älem-jahan we kulluhum, tamam mahlukat, ätihi, Hudaýa geljek, ýewmel kyýame, kyýamat gün, ferdä, ferd, ýeke, ýeke, ýeke jogapgü bolmaly. Şonda ynsan görjek, ah, biderek bazaryň şuluklygyna allanypdyr. Biderek daneşgaň şuluklygyna allanypdyr. Biderek pasažyň şuluklygyna allanypdyr. Biderek bazaryň şuluk ýerlerine allanypdyr. Ýadyma salmandyryn, Alla aýdypdyr maňa bir gün ýeke geljekdigiňi. Bir gün ýeke hesaplaşjagyňy. Ol şuluklyga allanakana, ol ýeke sataşjagymyzy ýadymyzdan çykaramaýlyň. Özüme-de gerek nesihat we siz doganlama-da nesihat diýip aýdýan. Hemmesini Allaň kelamyndan aýdyp otyr. Ol şuluklygyň içinde mahyr-muhyra salakana, şeýtana allanakana güldürip goýamaýlyň. Emme Resulullah janyň mübärek gürrüňiniň yzyny alyp gideýli. Jeň meýdanyndan musulmanlaryň hökmi yza gaçmak haram. Nämeden çürim? Çon jeň meýdanyndan her kim gaçsa, başga leşgeriň howasyny pert etýär. Her kim yza gaçasy gelýär. Bede'et emaratul feşli fi sufufil müşrikin. Şeýtan adam suratynda yzyna gaçansoň, perişdeli-de kömekleşip, Kuran ýykan bolup duransoň, kafyrlar sepleri behem urulmaga dürtdir. Her kim gaçmagyň pikirine düşesi gelipdir. Bedr jeňinde oňam uly betbagt Ebu Jehil aty bilen aralaryna aýlanyp, Näme o palany gaçyp gitdi diýip siz höwre gowşak durýaňyz diýipdir. Ol üç däne, dört däne pähliwanymyz öldi. Ol-a öldi diýip dagy gowşak durmaň, ol-a howlukdy-la diýipdir. Ol hezreti Hamza, hezreti Ali Murtaza olaň öldüren adamlaryny aýdýar-ha. Olar-a howlukdy-la diýipdir. Biz nagadar sanymyz kän diýipdir. Daýaw duruň diýipdir. Ebu Jähl şikes aýdypdyr. Aham. Adam-da öldürmäň diýipdir. Ýeke-ýeke tutdaň süýräp Mekgä alyp gideýliň diýipdir. Gowy kökezeýliň güýjümizi diýipdir. Şeýtdirip aýlanyp duka, ol betbagtyň-da ajaly gelipdir. Ebu Jähl. Hezreti Abdurrahman ibn Awf aýdýar, Inni lefis-saffi ýewme bedrin izeltefettu. Gowy gulak asyň. Jennet bilen buşlanan Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anh aýdýar, Bedir jeňinde bir döwrügim gözledim, görsem sagymda we solumda medineli sahabalardan 20 ýaşyň döwrügi! Feteýani! Juwan oglan, iki nefer, biri sagymda, biri solumda, maňa aýtdylar, Eý, agam! Ýa ammi, hel ta'rifu Aba Jehlin? Ebu Jehli tanaýaňmy? diýdiler. Ol ikisi näme diýip tanaýanaklar Ebu Jehli, iki juwan oglan? Şon bilen medineli juwan oglan. Medineli musulmanlardan. Ebu Jehli tanaýaňmy diýipdirler Abdurrahman ibn Awfa. Oham Abdurrahman ibn Awf jeňiň içinde aýdypdyr, tanaýan diýipdir. Wa ma hajatuka ileýhi ya ibn ahi. Ebu Jehl bilen näme işiň bar diýipdir. Şol Ebu Jehle barjak bolsaň gyn, olaň farmandasy bolansoň döwründe adam kän bolmaly. Onda aýdypdyr ol jewan oglan, Uhbirtu ennehu yasubbu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem. Men diýipdir, eşidýän diýipdir Mekgeli sahabalardan, ozal pygambarymyz Mekge-i Mükerremedeka pygambarymyza sögýänmişdik, ezýet berýänmişdik, yza berýänmişdik diýip eşidýärdim diýipdir. Wellezî nefsî biyedihi, lein ra'aytuhu la yufariku sewaduhu sewadî hatta yemute a'jalu minna. Sen şolaň haýsy biridigini aýt, şoňa bir ýapyşjak diýipdir. Ýa men ölerin, ýa Ebu Jehl öler diýipdir. Sen fakat şoň haýsydygyny aýt diýipdir. Oham görsem solumda-da bir jowan oglan bar, o-da şo kef aýtdy diýýär. Oham görsem Ebu Jehl aty bilen aýlanyp dur leşgeriň içinde, döwrüginden bararlyk diýýär. Şol-a atyň üstüne aýlanyp duran görýäňizmi? Görýäs, şo diýdim diýýär. Ola meň ýanymdan gitdile, febtederahu biseýfeýhime. Gylyjyny alyp, teýýarlanyp, fursatyň yzynda gezdile. Oham şo jowan oglanyň biri aýdýar, Felemme emkeneni hamaltu aleýhi, fedarabtu zarbeten atannat kadamahu, eý barakallah! 20 ýaşyň döwregindäki bir jowan oglan. Fursatyň yzynda gezdim, Ebu Jähli dopulmadan çürim. Ebu Jähliň gürrüňini işde gowja edip dersini alarys inşallah. Oňam fursat tapakana dopuldym. Bile-billigim menen elimdäki gylyjym menen buladym. Aýagyny dogruja darkyllap, aýagynyň ujuny okladym bir ýaňa diýipdir. Aýagyny kesip bildim diýipdir. Fezarabani ibnuhu ala atiqi. Fetaallakat yedi bi jeldetin min jenbi. Oňam Akrama diýen Ebu Jehliň ogly bardy. O men atasyny uranymy görüp, bile-billigi bilen gerşime urdy, men elim gaçdy diýipdir. Elim gaçanda, arkamdan bir ep endamyň derisine, pustuna elim ýabşyp galdy diýipdir. Ýaňky sahaba aýdýar. Felakad kateltu we inni le ashabuha halfi. Şol urşuberdim, emme bir elimde arkamda süýrenip bärdi. Fakat elimiň pustuna we derisine ýabşyp otyrdy. Resulullah jany ýeke goýmajak bolup, sahabalar goýmajak bolup, elim bahana etmäýin diýip, arkama süýrenip durdy. Fakat arkamyň derisine ýabşyp galdy diýipdir. Felemma azatni wada'tu aleýha kademi sümme tamattaýtu biha hatta tarahtuha. Elim myzahym bolup durdy, ýaňky jowan sahaba aýdýar. Elim myzahym bolup, endamyň derisine ýabşyp dur, başga ýeri kesilipdir. Iki aýagymyň arasynda goýup elim çekdim, rahat bolup, rahat jeň edeýin diýdim, elim ýere gaçdy oklady, on bir el menen rahat jeň etdim diýýär. Meýdandan galmaýyn, hokga bolmasyn, ahyr ganymy çyr ýuguraýyn diýip, elimi äpberk göberakana bir el bilen ugradym diýýär. Oňam şo ýagdaýdaka ol ýoldaşym-da geldi. O-da bile-billigi bilen Ebu Jähli urdy, hatda asbatahu feterakahu we bihi ramak. Hatda ony ýatyrdy, ýöne Ebu Jähliň bir jany galdy diýipdir. Men baryp Resulullaha aýtdym, Ýa Resulallah, Resulullany begendirjek bolup, men öldürdim Ebu Jähli diýdim. Oňam soňram o ýoldaşym geldi, Ýok, ýa Resulallah, men öldürdim diýip aýtdy. Oňam Resulullah jan aýtdy, Kilakuma katalehu, ikiňiz-de öldüripsiňiz diýipdir. Ebu Jähl galypdyr, ýöne bireme jany bar, azajyk. Oňam goý gürrüň kämil bolsun, jeň meýdanyň ahyrynda, Welemma intehakatil ma'rika. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Men ýanzur ma ýasna Ebu Jehl? Jeň meýdany tamam bolandan soňra Pygambarymyz aýdypdyr, Ebu Jehliň ýagdaýyny bilesim gelýär diýipdir. On ýyllap yza berip geçen Ebu Jehl. Ebu Jehli kim tapyp biler diýipdir. Feteferrakan-nasu fi talabihi. Sahabalar yzynda gezipdirler, tapaýlyň diýip. Oňam 35 ýaşyň döwregindäki Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh Mekge-i Mükerremede bir çopan sahaba Ebu Jehli tapypdyr. Fewada'a rijlehu ala unukihi. Bir çopan oglan Mekgäň men diýen merd adamsynyň üstüne çykyp, aýagyny gursagynyň üstünde goýup, Ibn Mesud Ebu Jähle aýdypdyr, Hel ahzakallahu teala? Eý bedbagt Ebu Jähl, Hudaý seni bu günki gün zelil etdimi-aý diýipdir. Oňa ol aýdypdyr, We bimäza ahzani? Zelil bolamak diýipdir. Menden aňyrda bir merd adam gördüňmi diýipdir. Oňam Ibn Mesud aýdypdyr, Ahbirni limeni dairah al-ýewm. Eý bedbagt habar ber, şu günki gün höküm kimiňki, seňkimi ýa başga? Ebu Jähl aýdypdyr, Lillahi we rasulihi. Lillahi we rasulihi. Utdy diýipdir, Hudaý bilen pygambar diýipdir. Sümme kâlel le'inu libni Mes'ud, Lekad irtekayte murtakan sa'ben ýa ruweý'il ganem. Oňam Ebu Jehl betbagt aýdypdyr. Eý çopanjyk diýipdir. Ruweý'il ganem, eý çopanjyk diýipdir. Ýüwürip beýik ýere çykyp otyň-ha sen diýipdir. Özüne aýdýar Ebu Jehl. Ibn Mesud bir çopan oglan Ebu Jehl men diýen adamyň gursagynyň üstüne çykyp aýagyny basyp aýagy bilen basyp otyr. Ebu Jehl aýdypdyr, Eý çopanjyk, beýik ýere çykyp otyň ha sen bu günki gün diýipdir. Fedarabe Ibn Mesud unukahu. Bile bildigin eline gylyjy bilen urup, kellesini jontupdyr Ebu Jehliň. O hem kelläni göterip Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek mahzerine getiripdir. Resulullah jan görüp, Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Üç gezek aýdypdyr. O hem aýdypdyr, Allahu ekber! Elhamdülillâhillezî sadaka wa'duhu we nasara abdehu. We hezemal ahzabe wahdehu. Hudaýa şükür diýipdir. Bendesine wade etdi, piruz ederin diýip, wadesinde dogry boldy diýipdir. Wadesi ýüze çykdy diýipdir. Hudaýa şükür bendesine kömek berdi diýipdir. Hudaýa şükür kafirleri özi kowdy diýipdir. Hiç özüm, men sahabalam biz zähmet çekdik diýmändir. We hazamel ahzabe wahdehu. Bir Hudaýyň özi etdi bulary diýipdir. Hiç özüne ýaplamandyr. Hawa-da biz daýaw durduk-da diýmändir. Pespäçilik edipdir. Oňam aýdypdyr, Şoň nejis jesedini maňa kökezip bilersiňizmi? diýipdir. Ibn Mesud hawa diýipdir. Ýör kökezeýin diýipdir. Fantalakna fe araýtuhu sallallahu aleýhi we sellem iýýahu. Ýa Resulallah, nejis jesedi şu diýip aýtdym diýipdir. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Hâzâ fir'aunu hâzihil ummeh. Her ummatyň bir fir'auny bar, şu ummatyň fir'auny şu ýatan adam diýipdir. Al bunki günde gyrlyp gitdi. Heläk boldy. Ölüp gitdi. Kellesi kesildi. Zelil boldy, hor bolup gitdi. Kim Abu Jähil? Gowy tanaýaňmy? Abu Jähil yslamda ady Abu Jähil. Gowy gulak as. Din gelip, Kuran gelip, Resulullah gelip Abu Jähiliň adyna Abu Jehil diýilýär. Abu Jähiliň ozal ady näme? Tamam taryh okyýanlar bilýändir. Yslam gelmaka Ebu Jehliň ady Ebul Hikem, Ebul Hikem, Ebul Hikem. Näme diýdigi? Dana diýdigi. Ebu Jehl näme diýdigi? Samsyk diýdigi. Ebul Hikem diýenmişdikle. Ýagny Ebu Jehl alym adammyşdyk. Hewri bilimlimişdik. Her zatdan sorasalar jogap berýänmişdik. Set hezaran fesl danet ez ulum, Jany hud ra mi nedanet an zelum. Set hezaran fesl danet ez ulum, Jany hud ra mi nedanet an zelum. Kän ylym bilýär, basawat adam. Ol zalym häzir ýöne özüni tanymaýanmyşdy. We özüni ýokdan bara getiren beýik Allany tanymaýanmyşdy. Näme peýdasy bar sowadynyň? Ady Ebul Hikemmişdik. Basawady adam diýdigi. Beter sowatly adammyşdyk. Emma özüni tanymansoň, özüniň ruhanyýetini tanymansoň we özüni ýokdan bara getiren Kadyr Beýik Allany tanymansoň, oňa yslamda Ebul Hikem diýmäň, Ebul Jehil diýiň diýip, kyýamata çeli, belki ebed ady Ebu Jehil bolup galýardy. Ders dälmi Aýşe? Eý jowan dost! Eý indi ösüp barýan doganjygym! Bir gün ulalypda ulukan adam bolsaň, ussat bolsaň, bilgin şu ylmyň hala din ylmy bolsun, hala dünýä ylmy bolsun. Ikimiziňde wezipämiz şol ylym menen Allah Tagalaň rezaýatyny tapmakdyr-ha. Ebu Jehil sowatly adammyşdyk. Taryhda ady Ebul Hekemmişdik. Näme betbagtlyga düşürdi? Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekepbür bolmagyl, bolgul Huda ters. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekepbür bolmagyn, bolgun Huda ters. Inşallah ulkan adam bolarsyň, ussat danyşga bolarsyň, bilimli bolarsyň, il-günümize hyzmat edýän adam bolarsyň. Pespäl bol. Kadyr Allaň rezaýatyny tapjak bol, utarsyň. Dünýäň-de abat bolar, ahyratyň-da abat bolar. Ebu Jehil, Ebul Hekemmişdi. Sowatly adam, dana adam diýdigi. Emme Yslam, Kuran, Allah, Resulullah oňa Ebu Jehil, da, nadan diýdigi. Düşümsiz ähmek adam diýdigi. Näme diýip, Kadyr Allany tanaýanak we ylmyny Hudaýyň ryzaýatyndan çürim gidenak. Musulmanlara hyzmat beren işi ýok. Ondan çürim nadan adyny alyp gidipdir. Ebu Jehil Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ Goý Resulullah janyň ruhunyň hoşlugyndan çürim, Ebu Jehiliň betbagtlygyndan çürim bireme gürrüň edeýliň. Indiki hepde yzyny alyp gideris inşallah dersimiziň. Ikra surasynyň ahyrlary ýörite Ebu Jehliň betbagtlygyndan çürim Allah Taala iberýär. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ Resulullah jan namaz okyjak bolanda pygamberimize aýdypdyr, Eý Muhammet, Käbäň ýanynda namaz okaýanyňy görsem, le boýnuňa basyp öldürerin seni diýipdir Ebu Jehl. Bu günki gün kellesi kesilip baty. Şo günler geçmejek ýalytdy. Musulmana we kafyra dersdir bu gürrüň. Şo günler geçmejek ýalytdy. Eraeýtellezî ýenhâ. Eý Resulullah Ebu Jehli gör! Abden izä salla, Hudaýyň bendesi namaz okyjak bolanda okutmajak bolýa. Yzy näme? Elem ýa'lem bi ennallaha ýara? Şu Ebu Jehil bilmeýärmi Hudaýyň görüp duranlygyny? Elem ýa'lem bi ennallaha ýara? Aýa Ebu Jehil bilmeýärmi Allaň görýänligini? O hem Hudaý Taala aýat iberýär. Kella la illem ýentehi lenasfa'an bin nasiýeh nasiýetin kazibetin hatyýeh. Allah Taala aýdýar, Ebu Jehil beýtmesin. Allah Taala aýdýar, Azamatym menen and içýän, eger Ebu Jehil şeýtdirip Muhammet Mustafaga ezýet berse, alyn saçyndan, maňraýyndan tutup, ol maňraý, ol kelleýiki durşuna günä, durşuna ýalan, betbagt zelil edip jähenneme süýrederin diýipdir Hudaý Taala. O hem Resulullah jan Ebu Jehle baryp şuny okuyanda, Ebu Jehil aýdypdyr, Ol sekiz-dokuz ýyl mundan ozalyň gürrüňi-ha. Ebu Jehil aýdypdyr, Eý, Muhammet, meni gorkuzýaňmy? diýipdir. Mekgäň jowan oglanlary hemmesi meň ygtyýarymdadyr, üstüňe çozduraryn-ha diýipdir. Sen kän meni tehdit etýäň-a diýipdir. Tekrar edeýin. Mekgäň jowan oglanlary hemmesi meň ygtyýarymda diýipdir Ebu Jähil. Dereleri, oýlary doldurakany saňa gaşyn çozduryp dargadaryn-a diýipdir. Allah Taala Resulullahyň tarapyndan jogabyny aýdypdyr. Felýed'u nadiýehu sened'uz zebaniýe. Şol Ebu Jehil aýtýan jowanlaryny üýşürsin diýipdir. Jähennemdäki perişdeler ylgadaryn ýere gaşyn diýipdir Hudaý Taala. Felýed'u nadiýehu, Şu Ebu Jehil orzasy bolsa çagyrsyn şu jowallary, Sened'uz-zebaniýeh, Jähennemiň içinde, oduň içindäki perişdeleri ibererin, şodur şuny tutup alyp gaýtsynlar diýipdir. Jähennemdäki perişdeler bir urunupdyrlar-da Hudaýa ijaza ber bize diýip. Sened'uz-zebaniýeh, Hut Allaň kelamy Ikra suraň ahyrky aýalary. Hudaý aýdýar, Zebaniýany çagyraryn diýipdir. Ibn Abbas aýdýar, Lew daa nadiýehu le ahazethu melaiketul azab es-saah. Eger şol jowan oglanlaryny, kafirlerini üýşüren bolsa, jähennemiň içinden şeş mahalyň içinde perişdeler çykakyna şodur şuny siňek tutan ýaly edip, şodur şuny göterip jähenneme gaşyn alyp gitjekdiler diýipdir. Kale Tirmiziýu hadisun hasanun sahih. Şol Ebu Jähl haşy ölen Ebu Jähl. Hudaý Tagala oň betbagtlygyndan çürim, Resulullaha ezýet berip duransoň, diniň duşmany bolansoň, bahylçylyk edensoň, içigaralyk edensoň, baý yzalary berip yzynda gezip, Pygambarymyzyň mübärek kellesiniň üstüne gum guýjak bolup gum guýup, baý yzalary çekýärdi, edýärdi, Hak sesi eşitmelilädenitdi. Kurany Kerim eşitmelilädendi. Haky görmelilädenitdi. Bu günki gün näme boldy? Adyna buýsanýardy, malyna buýsanýardy, ylmyna buýsanýardy, makamyna buýsanýardy. Adyňa buýsanma çemenli düzler, Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Berekella Magtymguly şan! Adyňa buýsanma çemenli düzler, Eý ýaşyllapda duranja çemenli depe! Buýsanma, tekepbür bolma, meň üstümde goýun sygyr gezipä men ýaly owadan depe ýok diýip, tekepbür bolma, nämeden çürim? Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Içdi-içgin ýene üki çaýdan, şu mahal ýaşyllap duran depeleri görüň, üki çaýdan guryar, üstüňde goýun-da durmar, mal-da durmar, keýik-de durmar, hemmesi gidar diýipdir. Wagtyň golaýdyr seň diýipdir. Adyňa buýsanma çemenli düzler, Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Gelşigiňe, malyňa, mülküňe, daşyňa adam üýşýär diýip, bir topar adam, bir topar heleý habarlaşyp otyr diýýärkana, hemişe başyňda durarmyka diýip-de, Alladan gafyl bolagamaýlyň. Mahdumguly aýdar aryf dostuna, Kim galar düşmeýin ajal destine, Felek bir gün salar ýeriň astyna, Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Ol paçawlap, sakyrdap duran dil bar, gabryň etegine girakana doňup galar diýipdir. Doňup galar, garynçala hiç zada-da ýetirmer ol diýipdir. Mahdumguly aýdar aryf dostuna, Kim galar düşmeýin ajal destine, Felek bir gün salar ýeriň astyna, Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Ol sakyrdap, halan kesini aýdyp duran. Ondan beýläk hiç gepläp bilmez diýipdir. Doňup galar diýipdir. Ol gürleýärdi, ol harlaýardy, daýanýardy, ýerek düşdi. Fela saddaka we la salla, welakin kezzebe we tewella, thumme zehebe ila ehlihi yetematta, ewla leke fe ewla, thumme ewla leke fe ewla. Ebu Jehilden çürim inen aýat bu-da. Şuny aýdaýyn, oňa Ebu Jehiliň gürrüňinden çykaýyn. Hudaý Taala Ebu Jehilden çürim iberipdir, tamam ynsanlara ders etipdir ýöne. Fela saddaka we la salla. Ebu Jehil ynananak, namaz-da okaýanak. Hut Allaň kelamy şi. Fela saddaka, Hudaýa ynananak, we la salla, namaz-da okaýanak. Welakin kezzebe we tewella. Pygamberimize sen ýalan diýakana yzyna öwrüldi. Summe zehebe ila ehlihi ýetemetta. Kuran haşa. Sure-i Kyýamet ahyrky aýalary, 29-njy parada. O hem dostlarynyň arasyna içerisiniň ýanyna baryp, gerilip, tekepbirlik edip, Muhammede ony ýagşyja özüm ýekeledim ony diýip tekepbirlik etýänmişdik. Ewlâ leke fe ewlâ, sümme ewlâ leke fe ewlâ, dört gezek. Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak, betbagtlyk saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Allah Taala aýat iberipdir. Gudratyna daýanýan, malyna buýsanýan, ylmyna buýsanýan, daşyndaky adamlara buýsanýan Ebu Jehl zelil bolup gitipdir. Buýsanlar ýokdur. Fakat Kadyr Allah buýsanmaly we şoň Allah Taala imana daýanmaly. Ine, şol Ebu Jehil, men diýip kepleýän Ebu Jehil zelil bolup, hor bolup, Mekgeýi Mükerremede çopanlyk eden Ibni Mes'udyň eli bilen kellesi kesilip, betbagt bolup galýar. Ebede çenli. Ýene bir betbagtlaryň biri heläk bolýar, ony-da hyzmatyňyza ýetirip tamam edeli. Ýene bir bäş-alty dagyga wagtymyz bar. Umeýýe ebsarahu Bilal razyýallahu anh. Gowy gulak as. Ebu Jehil ýaly betbagtlaryň biri Umeýýe diýen kafir. Ony hezreti Bilal görüpdir, kafirlaryň aralarynda. Feharaja alel ensari, fekale bi'a'la sawtihi, Ýa ensarallah, hâzâ ra'sul kufri Umeýýe, lâ nejewtu in neja Umeýýe. Gowy gulak asaň, bäş-alty dagyga beter bir ulakan gürrüň. Ebu Jehle dargady gitdi. Hezreti Bilal razyýallahu anh Ümeýýe diýen kafyry görüpdir. Yzyna ýortup baryp, sahabalaryň arasyna baryp bile-billigi bilen gygyrypdyr. Ýa Ansarallah! Eý Allaň dinine kömek berip beren sahabalar! We eý Medineliler siz tanaýan nädersiňiz? Ra'sul kufri Umeýýe! Halha şo barýan Umeýýe diýipdir, Hezreti Bilal aýdypdyr. La nejewtu in neja Umeýýe. Eger şu Umeýýäni şuňkun öldürmeseňiz, men diri galmaýyn şun diýipdir. Hezreti Bilal şeý diýipdir. Ýagny näme? Näme diýip Bilal oňa beý diýip aýdýar? Umeýýe! Kim şu Umeýýe? Mekgeýi Mükerremede Hezreti Bilaly süýräp azap berýän betbagt. Mekgeýi Mükerremede Hezreti Bilaly çägäň üstünde goýup, gyzgyn howada, gyzgyn daşyň üstünde goýup, gursagynda daş goýýan Umeýýe. Gire geldi bu günki gün. Geçer ömür, öter bu dem, Ne ýörär sen gadam-gadam. Fili raýa salan adam, Seni gurçuk iýasydyr. Seni gurçuk iýasydyr. La nejewtu in neja Umeýýe. Hezreti Bilal aýdypdyr, Eger şuňkun şu Ümeýýe ölmese men öläýin diýipdir. Oňam tamam sahabalar lep daşyny gowja gabap, Fadarabuhu bis-seýfi hatta kataluhu. Tike-tike etipdirler. Hezreti Bilalyň dogan-garyndaşy ýokdy Mekgeýi Mükerremede. Musulman kafir ders almaly mundan. Bilalyň arkasy ýok diýip, hebeşeli bir garyp adam, fakyr adam, dogry egin-başy ýok, bir gul kärger diýip, Mekgeýi Mükerremäň köçeleriniň içinde süýreýärmişdik Umeýýe. Ozal gürrüňini hemmämiz bilýäs. Malyna daýanýanmyşdyk. Döwregindäki adamlara daýanýanmyşdyk. Kafirlere daýanýanmyşdyk. Umeýýe. Özüniň gudratyna daýanýanmyşdyk. Hezreti Bilal-la, Allah ahad! Allah Ahad diýenmişdik. Hudaý arkam diýenmişdik. Imanyna daýanýanmyşdyk. Sahabalar omuga jeň elan bolmansoň, görüp durup aglap geçýänmişdik. Hezreti Bilal näme derejelere ýetmedi? Umeýýe näme betbagtyny görmedi indi? Hezreti Bilal gürrüňi kamyl geçdi. Ýeriň ýüzünde ezzelin azan çeken adam boldy. Mekgeýi Mükerremede, Medineýi Münewwerede, Beýtül Mukaddesde Resulullah janyň Ebet ýoldaşy boldy. Emma Umeýýe özüniň gudratyna daýanýardy, süýreýärdi. Bu lida gelmermika diýýärdi. Näme, Bilalyň arkasy ýok diýýärdi. Kim bir gün Bilalyň arkasy bolupdy, hakyna bersin. Beýik Allahy Züljelal. Zalika bi ennallaha huwal hakkul mubin. Hudaý aýdýar, Meň adym Hakdyr, haky hak eýesine ýetişdirerin diýipdir. Zalika bi ennallah huwal hakkul mubin. Haky hak eýesine ýetişdirerin bir gün diýipdir. Hak hak eýesine ýetişdigimi şo ýok, kyýamatda bar häzir. Kyýamatda we häzir hakaýatyna ýetişmedäki ýok. Gam çekme garyp adam. Begler, şalar galmazlar. Azym-azym şäherler, ak otaglar galmazlar diýýär Magtymguly şa. Hiç narahat bolup ýörme. Eý fakyr, eý mazlum, eý aglap duran, Hezreti Bilaldan beter horluk hiç çeken däldirsiň. Beter, müňden birinde gören dälsiň. Narahat bolup ýörme. Gam çekme garyp adam. Begler, şalar galmazlar, azym-azym şäherler, ak otaglar galmazlar. Ne mert galar, ne merdan, ne gert galar, ne gerdan, fil peşe hem kergeden, ol derendeler galmazlar diýýär Magtymguly şa. Hemmesi geçip gider. Hudaý Tagala ahyrky teberrüken Kurany Kerimden aýat okyp tamam edeýin ony. Ve tera kulle ummetin jâfiye, kullu ummetin tud'a ilâ kitâbihâ, el-yevme tujzevne mâ kuntum ta'melûn. Ve tera kulle ummetin jâfiye. Emma kyýamat güni Hezreti Bilal, Ümeýýe, Ebu Jehl we tamam mahlukatlar çöke düşüp oturjak diýipdir. Dozanu. Hemmesi çöke düşüp oturjak şo gün. Näme habar üstlerine gelerka belli däl. Her kim hakyny aljakdan. Ve tera kulle ummetin jasiýe. Jasiýe diýdigi dozanu oturjaklar. Çöke düşüp oturjaklar. Şo suraň ady-da Jasiýe. Kyýamatda hemmämiz çöke düşüp oturjak. Musulman kafir. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha, Tamam eden amalyna gaşyn çagyryljak. Gel eden işiň, gel eden işiň, El-ýewme tujzewne ma kuntum ta'melun, Eden işiňiziň jezasyny indi görmeli diýip. O tada Bilalyň hak alşyny görmeli. O tada Kadyr Allah tamam haky hak eýesine ýetişdirjegi o tada belli boljak. Inşaallah, bir hepde bireme dersini kärräk aýtdyk. Ebu Jehilden gaty bir dersler almaly bolansoň, şeýtan gaçyp gitmeginden gaty dersler almaly bolansoň, inşaallah indiki hepde Bedir jeňiniň yzky gürrüňlerini alyp gideris inşaallah. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýet, bereket, nury imandan aýyrmasyn inşaallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň, ötenleň ruhuna bagş edip doga ederis inşaallah. Okaýalyň.